السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم على عبدك ونورك إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. Beyik pek Allah tebaraka ve teala hemmenizin taatu ibadetlerinizi, salih amallarınızı, Huda için oturuşuklarınız ve muhabbetleriniz, tamam duayı hayırlarınız, lütfu keremi bile kabul edip de hemmenize iyiliğin içeriğiniz, dost yarınız, kavmu hişiniz, enatağınız, oğul gıydınız, dünya ve ahiret, saadet, gününmek, yüzü aklık versin inşallah. Huday Teala, dinimiz, dünyamız avatlıktan, vatanımız, parahatçılık, emniyetlikten ayırmasın inşallah. İnşallah bir gecede Huday koklemeyi bile Gazvete Mu'te Peygamberimiz 60. yaşında dünya boyunca ulukon bir bolon bir vakıa Peygamberimizin 3000 sahabası Medine-i Münevvere'de Resulullah ile hoşlaşıp barıp Şam tarafa 800, 700, 900 bin kilometre Medine-i Münevvere'den daş yere 3000 sahaba gittiler. Şu mantıkada devlet-i İslam'ın zorunu ve haybatını kökülmek için ve şu mantıkalarda İslamiyet'in emniyetini yüze çıkarmadan çürüyüm. Geçen haftede mukaddeması geçipti. Geçen haftede oğru yaptılar. 3 nefer emir bellekti Resulullah aleyhissalatu vesselam deslab Zeyd ibn Harise. Eğer ol şehit bolsa Cafer ibn Abi Talib. Eğer o da şehit bolsa Abdullah ibn Ravaha. Şular emirdir deyip Resulullah aleyhissalatu vesselam bellep yola salp veripti. İnşallah bir gecede beşonlarga uzoqroq da bolsa havada elhamdülillah qawi muborak gecele ixlos bilan qawi havasini jam edip quloq asang dunyo bo'yicha tarixda bir belli bir jang savaş ki musulmonlar 3000 nefer ve Avrupa bilan islomda avvalin bo'lgan jangshi Rum Heraklius Avrupa'nın padişahı 100.000 fervadi veriye, kafirlığın fervadi ve 100.000 de Araplardan üşüye, yani kafirler 200.000 nefer, Müslümanlar da 3.000 nefer. 3.000 nefer Müslümanlarda haber yok, evde 200.000 nefer fervadi vardığından kafirlerden. Görüylüğün näme yağdaylar oluyor. Evvelin ölüş, evvelin ulukan jeng, İslam ve Avrupa kafirin arasında bolan vakıaşı. ولما وصل الجيش الإسلامي إلى معان من أرض الشام
بلغه أن النصارى من عرب وعجم قد حشدوا 100,000 من العرب و100,000 من الروم. 3,000 sahaba, 3,000 servat musulmanlar Peygamberimiz bilen hoşlaşıp 800 kilometre geçirip Şam'da Şimahal Urdun'un içinde Muanniyen yerde barıp qonyalar. Oham musulmanlara haber yetye şolun ewünni 100,000 servat kafirlardan mı beter jeng savaş teçhizatı beter tekmil amada ve Heraklius'ta Rum'un padişahı, Avrupa'nın padişahı 100,000 servat iyi veriptir, 200,000 nefer ewünne ba. وقام المسلمون في معان يومين. Müslümanların yadında oyunu yoktu. Bizlek 200,000 nefer. Yani her bir servada 70 servat oluyor. 66 oluyor dakika hesap etsek. Bir Müslüman 66 kafir. Bir Müslüman 66 kafir. Ol 66'da hemme teçhizat jengisi amadı. Yani daşını alıp qavap şu duşun qızdırdap öldürtülü de olacak. Zahir gaziye daşından gözlendi. Müslümanlar iki ullab qıymınlı manşotada durupdurlar fakat maslahatlaşıp öve gitmeli mi, iyi de gitmeli mi? Öve gitmeli mi, iyi de gitmeli mi? Aham aydıptırlar, olaqan maslahatçı olupdur. Resulullah aleyhissalatu vesselam'a haber iyi vereyliğin, aydeyliğin evimizde 200,000 nefer servat var. Ne mi buyuruyan? Bir de kömek iyi verecek mi? Ya evi gaşin uğraylı mı ya iyive gaydeyli mi? Resulullah'a genişayliğinde deyip kan sahabalar şunu maslahat etiptirler. Bu bir tofarda aydıptırlar. Emirleri başlar kim? Zeyd ibn Harisa'ga. Hop ştak geliyança gellik İslam'ın kudretini köközük inni öwürülsek de bolacak kim deyip bir maslahatlı verin sahabalar bahmış. Şu maslahatlar ortağa gelenne Hazreti Abdullah ibn Ravaha aralarını qıygırıp kepläpdir. Ya qavmi wallah innellezî tekrahûne lellezî haractum. Ey kavmim, ey sahabalar deyipdir. Ey musulmanlar. Meger ozul şehit bolur deyip çıkamazakmı biz ortağa deyipdir. Medine-i Munawwara'dan nämeden çüreyim qaytdık? Ay qanımız dökülür, cennete girer, Allah'ın rızayetine girer deyip meger qaytmadık mı? Biz şeyle olyan molta, Resulullah da haber iyi vermeylin, iyidimize de qaytmaylin, öve qaşın gideylin. فَاِنَّمَا هِيَ اِحْتَ الْحُسْنَيَيْنِ. Öve gideriz deyiptir. Şehit bolsak, barından qavu deyiptir. Şehit bolmayan kafir iyidine qavsak, bir de barından qavu. İkisi de qavdat kim deyiptir? فَاِنَّمَا هِيَ اِحْتَ الْحُسْنَيَيْنِ. Ya şehit bolur, qavdat. Ya kafir iyidine qavur, qavdat. İkisi de qavdat kim min deyiptir? Meger biz önkü jenglerde zor bilen kafirler yıqyatıkmı? Bir de Allah'ın kömegi bilen yıqyatık deyiptir. İmanımıza qaim bolayliň, öwe uğrayliň deyipdir. Öyle şahir olan soň qoşu qoşup durham. Jalabnal khayla min aja'in wa far'in tugarru min al-hashish lahal ukumu fala wa abi ma'aba lanatiyanha wa in kanat biha arabun wa rumu. Biz iki ullab taada atımız saklap atımız semriydi bilin deyipdir. Atlamız sakladık, atımız tayının otundan iyiydi semriydi, mes atımız var deyipdir. Allah bilen ant bolsun deyipdir. Evimizde Arap, Rum, Avrupa hemmesi uyuşup duran ne olsa, evesi uyuşayliyin deyipdir. İyi de qaytmayın vurrun edmeyliyin deyipdir. Tamam sahabalar qıygırşıptırlar. Wallah, laqad sadaqa ibn Ravaha. Sen aydiyanın doğru deyipdirler. Hemmesi maslahat bolupdur, evesiüşmellen bolupdur. Subhanallah. 3,000 nefer. Kafirler 200,000 nefer. Dünya özleşipdi hamine. Dünya özleşipdi.
فتحرك الجيش إلى أرض العدو 3000 sahabe öwe gaşyn süýşipdirler. Ta mu'tadiyan yere bartdyrlar. Jange mu'tadiyanlar şo taýy. Mu'tadiyan yere bartdyrlar. Onyp şo taýda savaş we wurş we jeng bolmaly ýerini şo taýy. 200.000 serwazda kafirlaryň golunda öwe süýşipdir. Sep tutuşup musulmanlar 3000 nefer kafirlerde derya ýaly bolup duranmamaly öwünde. فالتقى الفريقان وبدأ القتال المرير. Uluqan bir acı jeng öwde boljakda. Ora agyr jeng Resulullah aleyhissalatu vesselam de Medine-i Munawwarada aralaryna ýok, hayr dogatyfat arkalary. Kim bilen farmandalar başlary? Musulmanlaryň Zeyd ibn Harisa. Mert bolup baydagy elini alypdyr perçemi. İslam baydagyny, İslam perçemini. Aham qoşuny sağ, sol, orta we arka. 4 bölüp sagda birini tikip, sollu birini tikip aham jeng meydany girip başlatdyrlar. Musulmanlaryň üstünden iman ýelini ösüşüne bakyndy. فجعل زيد بن حارثة يقاتل آخذا الراية بذراوة بالغة فلم يزل يقاتل ويقاتل ويقاتل حتى شاط في رماح القوم وخر سريعا. Musulmanlaryň şo wagt başı farmandasy Hazreti Zeyd ibn Harisa baydak perçem elindemiş. Qoşuny bilen öwe gaşyn sürüp kafir musulmanlar biri-birine dofulşyp jeng meydany başlap jengde de Zeyd ibn Harisaň maksady niçe qoşuny öwe sürjek. Niçe öwe sürjek? Ta kafir ya qırılıp tökülmeli bolsun, ya qorkup ýerine gaçmaly bolsun. Jengden maksat şo bolmaly bolýarda. Özde düşmanyň ýurdu ha. Aham öwe gaşyn sürüberdir, ölüşüberdir. Ahir Hazreti Zeyd ibn Harisa tamam naýzy brady, üstüne degip innamjan naýdadan dolu bolup şehit bolup ýykylyp galypdyr. Hazreti Zeyd ibn Harisa bir ýurtda ola şehit bolup ýykyldy. Qur'an-ı Kerimde ýekiji sahabaň ady gelýär, o da şo Zeyd ibn Harisa, Resulullah'ın mahbubi, Peygamberimiz maňryňdan okşap gujuklan sahabasy. Ola özüniň ahir gowurýan zady näme her kimiň? Jany. Ola janyny qurban etdi Allah'ın ryzaýatyna, din üçin, İslam üçin, Resulullah'ın buyruğu üçin. Kullun janyny berdi, ola tamam boldy. Şehit boldy. Peygamberimiz näme diýdi? Eger Zeyd ibn Harisa şehit bolsa, fa Ja'far ibn Abi Talib 40 ýaşa ýetmedik Peygamberimiziň agasynyň ogly Hazreti Ali'ň ulaqan agasy Ja'far ibn Abi Talib uran ýykana salyp perçemi eline alypdyr baydagy. İslamiýet perçemi eline almaly, çon baş şolunny. ثم أخذ الراية جعفر بن أبي طالب وهو على الفرس. Atynyň üstündemiş. Aham qoşuny ýygyna tirkap öwe gaşyn sürüberdir. Bir de sürüberdi. Aham maňdaşyny alypdyrlar. Eýni bir galyň diýwar ýaly bolup, galyň bir ulaqan bir gal'e ýanak bolup daşyny alypdyrlar. 200.000 neferda. Bir gala ýanak 5 metr 6 metr diýwarly bolýar. Iğne 6 metr 5 metr. Şo jüre daşyny alyp Hazreti Ja'far ibn Abi Talib radıyallahu anh oham soňram zarur bolup atyndan ýere düşüp ýene öwe gaşyn sürüpdir. Oham qoşuk ýmanydyr, şol galmagalyň içinde. Ya habbaza al jannah wa iqtirabuha tibatan wa baridan sharabuha والروم روم قد دنا عذابها كافرة بعيدة أنسابها علي إذ لهقيتها ذرابها. Hay owadan cennet görünýän maňa diýipdir. Inni şehit boljagy gözüne görünüpdir da. Owadan cennet gözüme görünýär, süýji suw gözüme görünýär, beheşt gözüme görünýär diýipdir. Öwümdäki durana Rumdur diýipdir. Rum imperatori Rumdur diýipdir. Zorum känner serwadyň känner bolsa bolsun diýipdir.
Men boynumu diptir. Bir märeka girimden sonam iyidime gaçamaryn diptir. Atynyň da bir ýerden pyçak bilen wurupdyr, eline kılıcı bilen atamyň da iyide gaçamaýyn dip, gaçmajagyn kafirlere sabit etmeden çürüýümde. Atyny ýaraly edip, ýene öwe gaşyn sürüberdir. Aham baydak, perçem sağ elindemiş, kafirliň miri bulap wurupdyr, sağ eli ýere gaçypdyr. Aham İslamiyet perçemi ýerde galmasyn dip, ýene peýda öwe süreýin dip, musulmanlaryň goşuny we leşkeri we ertişi darygyp tömmüllük ýüreklerini korku düşämesin dip, çefelini alyp ýene bulaşyp ýene öwe gaşyn sürüberipdir. Aham mübarek çef eline de kılıç degip çefelle kesilipdir. Aham iki eli ya goşorunyň ya tirseginiň ýere gaçyp perçem ýere düşüpdir. Baydak, İslamiyet perçemi we İslamiyet baydagy. Fahtadanahu bi'adudihi. Iki çigini bilen, iki bazusu bilen, häzir janyba bolansaň, iki bazusu bilen kanlarda dökülüpdi, gujogyna alyp bir elsiz adam iki çigini bilen gujogyna alyp ýene öwe gaşyn sürüberipdir. Wastamarra fil iqdam falam yazal rafi'an iyyaha hatta qutila wastushhid wa lam yablugh 40. Ýene öwe gaşyn sürüşine gursagyndan ýene bir ulaqan okunmyr degip, aham şu tağda ýykylyp şehit bolup galyp, İslamiyet perçem ýene ýere gaçypdyr. Hazreti Ömer'in oğlu Aydiye, Abdullah diýen ogly, "Kuntu fihim fi tilkal gazwa, faltamasna Ja'far ibn Abi Talib, fawajadnahu fil qatla, wa wajadna ma fi jasadihi bid'an wa 90 min ta'natin wa ramyah." Men şu goşunna şu jengde badım diye. Hazreti Abdullah ibn Ömer Aydiye, men şu jengde badım, jeng tamam bolanna Ja'far ibn Abi Talib'i tapmadyk. Görsek şehitlerin arasynda barmış, we görsek ennamyna yara bar. Arkasyna bir ýerine yara düşmändir. Şon arkasynda musulmanlar barmışdy. Näme yara düşüpdir? Ýüzünden tä ayagyna çeli, dawanyna çeli, fakat öwünne yara barmışdy. Biz şuja, biz batyrmışdyk, näme pikri öwdemişdik. Fakat öwe gaşyn sürýärmişdik. Aham ennamyndäki yaralar sanadyk, 90'dan kämpdi. Ýüzünden tä ayagyna çeli, şikişik gowraň içinde. Bid'an ve 90 min ta'natin ve ramya. Ennamyna şifat ýüzüne arkasyna da atdegmändir. Şu ew taraplyň degen yarala ýüze goly 90'dan kämpdi dipdir. Fawajadna zalika fima aqbala min jasadihi. Şolaň hemmesi ew tarapyny arkasyna da atýar. Bir gidek pikirini almandyr da ýyda gaçaýyn dip. Asl gurrun ştada. Bir ýydyna bakmandyr da. Näme bolsa ewe süýşeýin dipdir da. Mesuliyetim İslamiyet perçemi elimde, baydak elimde, iyide hiç fikir etmendir da. Yöne, kıssa olup, hikaye olup, aydıp geçip bariyasa. Belki musulmanlar eşitip dersler alıqtırlar, özümüzden çürüyüm, öz dinimizden çürüyüm, bir necire gayratımız var, bir nehilli gayratımız var, bir nemişli dinimizden çürüyüm, dersimiz alıvereyliğin da. İkilenci emir bir de şehit boldu. Üçüncü kimdi? Peygamberimiz aýdypdy, eger Ja'far da şehit bolsa, Abdullah ibn Rawaha. Bir de atı bilen perçem baydagyň ýydine geçipdir. Aham perçemi tapyp alyp, atyny minip, oğrap, goşu goşupdyr bir de. Şahir sahaba daby. Ya nefs, illa tuqtali tamuti. وما تمنيت فقد أوتيت إن تفعلي فعلهما فقد هديت. Hey nefs, ağram düşüp bolýa sana indipdir. İki farmanda, iki başyň şehit bolanlaryny gördü da, indi mesuliyetiniň başyna düşdi. Hey nefs, ağram düşüp bolýa sana dipdir. Ağram düşmesin dipdir. Ştada öldürilmeseň de öýe baraňdan soňra 5-10 ýyl soňra öljekkämsen dipdir. Oy şitada Allah'ın yoluna şehit bolarsın dipdir. Hani yol boyun dua etmeyedin mi men şehit bolayın dipdir. Süş ey nefsi öğüt dipdir. Eger öğüt isten Zeyd ibn Harisa ve Ja'far yal şehit bolsan gününürsün. Süş öğüt. Bayda alıp bir de öğüt gaşyn süşdir. Bir de öğüt gaşyn.
aham bir ağasının oğlu gelipdir. Eline bir bölük bir şirgili et bağmıştı. Eline veripdir. Ey Abdullah ibn Ravaha, sen icizlap baryan. Etken bireme çeyne, bireme güycan, bireme hale gelipdir. Boluya dip elini alıp ağzını oklattır bir miktarını elinlemiş. Aham çeynep duqa Müslümanların qoşunun arasında bir qatı qalmaqal, qatı vuruş, qatı dofuluşmaq eşitip, aham ödünü aydıpdır, şu qalmaqal tarafı vəzəb. Ve ente fid dünya, ey Abdullah ibn Ravaha, sen etevi mentum Müslümanlı otadı qırılışı oti, ilnakin ağzınnakin əppirip, bir de şoňa gaşyn dofulmağa durupdur. Öwa gaşyn gidip, izinnäki sahabalarda öwa gaşyn sürüp, ikinnin döwreginde Hazreti Abdullah ibn Ravaha da şehit bolupdur. 3 farmanda, 3 baş Resulullah intihab etip goýberdi, 3'üsi de şehit boldy. وَلَمَّا اسْتُشْهِدَ ابْنُ رَوَاحَةَ وَسَقَطَتِ الرَّايَةُ مِنْ يَدِهِ. Peygamberimiz 3 farmanda belläpdi, 3'üsi de şehit boldy. Musulmanlar näme etjegini bilmändir. Baş bolmasa bolmaýar da, o da ol qan jeňin içinde. Şu ýagdaýyň içinde duqala Medineli bir sahabaň miri perçemi alypdyr baydagy. O ham qygyrypdyr musulmanlara gaşyn bakyp. Ya ma'şaral muslimin, istalihu ala rajulin minkum. Ey musulmanlar, baydak yerde ýaty. Peygamberimiz ozal bize buyurdy, 3'üsi de şehit bolsa, araňyzdan bir nefer intihab edin diýdi. Birini intihab edin da diýip qygyrypdyr. Perçem baydak yerde ýatmasyn diýip elini alypdyr. Derrew qygyryşypdyrlar. Qalu ente, özüň baş bolagy diýipdirler. Sen baş bol, emir bol, näme diýsen? Ma ana bifa'il. Men başarmaýan diýipdir. Men liýaqatym ýok baş bolmagy diýipdir. Men hiç bir hünerim ýok, men bir güýjüm ýok baş bolmagy diýipdir. Aham musulmanlar qygyryşypdyrlar. Kim baş bolmaly? Musulman bolan 3 ay boldy. Kim? Hazreti Halid ibn Velid radıyallahu anh. Seyfullah, Allah'ın kılıcı. 3 ay bolupdyr musulman bolanda. Ey musulmanlar! Ey jawan dost! Ey Türkmen! 3 ay bolupdyr şoň musulman bolanda. Safar ayda musulman boldy. Muharrem safar ayda. Rabiul awwal, Rabiul thani, bijengde Jumadul ulada bolupdyr. Dogry 3 ay arasy. Hazreti Halid ibn Velid 3 ay mennazal kafirdi. 3 ay bolly musulman boldy şo jeňin içinde. Hemmesi qygyryşypdyrlar, Halid ibn Velid bolmady. Halid ibn Velid boyun alypdyr. Ozal kafirlaryň başymyşdyk jeňde. Aham perçem baydak Hazreti Halid ibn Velid'in eline düşüpdür. Bir iştahda gurrun keseyliň ders aýsak gijag aljak. Belkim dersimizi özümüz alýandan bolaylyň. Şu gurrun içinde geleylim Medine-i Munawwaraga. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam rahmetul lil alamin näme ýagdaý demişdik şu jeň içinde. Peygamberimiz gözlerinden ýaş akyp minberiň üstüne çykyp sahabalaryny üýşirtdir, Medinedäki sahabalary. Ey sahabalarym, jeň ýagdaýdan aýdaýyn diýipdir. Peygamberimiz bilen 1000 kilometr goly aradan hemme dağ derili ýolun aýrylyp mucize bolup Peygamberimiz gözläp duranmışdyk jeň meýdany. Sahabalarynyň daýaw we ihlas bilen jeň meýdanyny. Ey sahabalarym, ahadar rayata Zeyd ibn Harisa aw qulagasyn. Baydagy deslap Zeyd ibn Harisa aldy diýipdir. Şun şumahal şu ýagdaýla bolupdy diýipdir. Deslap Zeyd ibn Harisa aldy. Faja'ahu ash-şeytanu fahabbaba ilayhi al-hayata wa karaha ilayhi al-mauta. Zeyd ibn Harisa elini perçem alanna şeytan gelip, "Hey Zeyd, ölsen oglaň şoň näme boljak?" diýip oň gulagyna waswas etdi diýipdir. "Hey Zeyd, bazar gally ha, mamulalar gally. Te ilgun näme bolar kan? Medinedekiler gally, sen ölüma, sen näçip ben özüň öldürjek bolup" diýip Resulullah aleyhissalatu vesselam Medine-i Munawwarada şu gurrun aýdypdyr. Aham Zeyd de şeytana aýtdy: "Al-an hina istahkama al-iman fi qulubi al-mu'minin tuhaddibu ilayya ad-dunya." Ey lanati şeytan diýipdir. Musulmanlaryň galplary imandan dolup duqa, sen maňa dünýäni köketdiň diýipdir. Aham şeytan maň ýanyndan gitdi. Zeyd ibn Harisa ewe süýşip ola şehit boldy diýipdir.
Sümme ahadar rayete Cafer ibn Abi Talib. Ey sahabalarım, şuun oham Cafer ibn Abi Talib perçemi alli. Perçemi baydağı alanına şeytan ona varıp aytti. Ey Cafer, oğlun şoğunma. Oğulcukları varmış Şeçik Hazreti Cafer'in de. Oğlun şoğunma, heleyin alli. Bazar var, yer yurdun alli. Ne edecek deyip geldi. Şeytan, aham Hazreti Cafer şeytana aytti. Edil yakı Zeyd ibn Harisa'nın cevabını. Müslümanların kalpleri imanla dolup duqa, bana dünyanın köküdüyanmı? Ey laneti dedi. Onun yanına gitti. O Cafer de öve süçtü. Sağalı kesildi. Sonra sağalı kesildi. Sonra iki eli, iki bazı uti çivini bilen baydağı sakladı. Sonra da şehit buldu Cafer. Ve Cafer şu mahal cennette iki kanat bilen uçup gidip gözüm menen gördüm diptir Resulullah aleyhissalatu vesselam. İki elini Huday yoluna baydak perçem yerde yatmasın deyip iki eli kesildi. Ohum iki çivini bazı usulün perçemi saklansan Huday Teala on uvazına iki yakuttan olan eline bir kanat verdi, el verdi, behiştin içinde uçup gezip diptir. Cafer ibn Abi Talib'e ne mi değil ya? Cafer tayyar değil ya. Cennetin içinde uçup veren sahaba dedi. Ey sahabalarım, on idinden Abdullah ibn Ravaha aldı. O da kaim durdu. Yani o da şehit oldu, o da cennete girdi. Hemmesine dua eden diptir. Resulullah aleyhissalatu vesselam. Emma 4 yıl önce Peygamberimiz aydıptır minberin üstünde sahabalarına. Vakıdin rivayetine. ثم أخذ اللواء خالد بن وليد سيف من سيوف الله عز وجل سله الله تعالى على الكفار Allah'ın kılıcının biri inne allı deyiptir. Hudayi şu Halid ibn Velid'i yürüytü kafirlığın üstüne sıyırmadan çürüyüm, kılıcını çekmeden çürüyüm iyi verdi şu annettir. Bu üründe iştahda keseyliğin, aham Peygamberimiz minberden düşüp, Cafer ibn Abi Talib'in öyüne kaşıyın uğraptır. Esma diyen zenanası öyünlemişti. Aham Peygamberimiz aydıptır, İttini bi beni Cafer. Ey Esma deyiptir, Cafer'in oğlançıklarını men yanına bir getir deyip, aham Peygamberimizin mübarek gözlerinden yaş akmağına döktür. Aham Esma aydıptır, ebelagake an Cafer ve ashabihi şeyun ya Resulallah. Hazreti Cafer sahabaları bilen şehit buldu mu deyiptir. Peygamberimiz aydıptır, qala sallallahu aleyhi ve sellem naam usibu hadal yevme şun üstüste şehit buldu şolun deyiptir. Aham Hazreti Esma ağlamağına duruptur. Aham Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam oğulcuklarını okşap, ishab, mağraylarından sifalap, dövrüğünek sahabalarına aydıptır. La tağfulu an ali Cafer en tasna'u lahum ta'aman fe innehum qad şugilu bi emri sahibihim. Ey sahabalarım, Cafer ibn Abi Talib'in öyüne nahardat iyi verin. Olar ağlaşıvati, Cafer'e narahat boluşup, olan naharlarını, sularını iyi verin deyip Peygamberimiz tavşırıptır. Emma gel ceng meydanına. Yöne geçip bariyasta görürünlerden. Hazreti Halid ibn Velid gün yaşayança koşunu öve kaşın sürüvertir. Gün yaşıp gün yaşanna kavkulağasın. Ceng qallı. Hazreti Halid ibn Velid Müslümanla hemmesi iyide kaşın sürülüye, kafirlerde iyide kaşın. Akşam ceng qallı da. Ertiden atanla yine ceng başlayacak. Hazreti Halid ibn Velid 3 zat buyuruptur şu sahabalara, şol koşuna. Avvelene bir tofor kavkulağasın. Tarih kitaplarda aydıptır. Şu ceng 7 gün mollu deyiptir. Bir hefte tur çıktı deyiptir. İnni Halid ibn Velid'in novası etti. Gün yaşayança sahabalar öve kaşın sürdü. Perçem de elinde. Akşam olanla hemmelerine aydıptır karanqın içinde. Sağ taraftakile siz erti ceng meydana çıkanızda çep taraf sol tarafa geçin deyiptir. Sol taraftakile siz hemmeniz sağ tarafa geçersiniz deyiptir. Ortada övde duruyarlar. Hemmeniz iyide geçersiniz, iyidekile hemmeniz öve geçersiniz deyiptir. Erti sep tutuңuzda kafirla sizi görünni be dünün ünkülüde täze bir däne bulara kömek gelipdir deyip bir korksunlar deyipdir. Näçe sahaba kömek geldi diýsiller deyipdir. Ay berekallah Halid ibn Velid. Ve bilen hiç haýsy dünkü dä diýsiller deyipdir. Son näçe gün märi mudam şu önkü bername bilen Maryammışdyklar awwelin hüner şol. İýdekle öwe geçmeli, sagdakle çefe geçmeli, faala geçmeli, soldakle de sağa geçsin deyipdir.
İkincisi, evvel sop jeng maşlanına gayratının bahar yok gücümüz bilen dofulun taze nefes yardamadık olul jeng etmetik yanak bolup girin has korkusular yoşular hükmen täze gelipdir kömek deyip arkada müngden adam bayanak görsülür deyipdir. Üçüncü ýagdaýda yaxşı jeng başlanandan sonra yaxşı gyzygyz bolandan sonra öýlerrek iki tarapdakylyň ýygynnäkili agapleşini ýesin ýygy serpilsin deyipdir. Ýuwa şaçdan ýygy gaýdyn kafirlary görünün deyipdir. Ýygy gaýdyn oham ikinniden öňçärek ortadakily de ýuwa şaçdan ýygy gaýsyn deyipdir. Kafirler korksun, bilir bir zat etjek bolýa ýygy 100 müňden 50 müňden başga adamlary ba bizi bärik serpip çöl meýdanyny bizi gabazyk bolýaşlar diýip korksunlar diýipdir. Üçüncüni gaýta aýdaýyn. İki gatdallakyle jeng orta bolanny, öýle bolanny iki gatdallakyle ýuwa şaçdan ýygy serpilin diýipdir. Olar siziň ýygyňyzy düşüp sizi gowalamarlar, gorkarlar, ýygy bir zat bamy kadiyerli diýipdir. Ohum mahul ýygyň raqda durup gözleşip duruň diýipdir. Size gaşyn kafirlik aýtmar diýipdir. Näme diýip? Ýygyňyzy adam känmi kadiýa diýipdir. Ohum yaxşı jaýlaşaňyzdan soňra ortasyny näkili sizi ýygy gaýdym ýuwa şaçdan diýipdir. Ohum ýygyň sep tutdan duruň, ýygyňyzda kän ýene adam baýanyk, şolar sizi gowalasa, siz şolar bir gafil gir edip bir gabazyk ýanyk etden kökediň diýipdir. Bir de üçüncü hüner boldy. Ertiýip bolupdyr. Jeng meýdan gaýta başlamaly bolupdyr. Kafirler görsür, düňkü adamlar ýok. Düňkü öwdäki görülýärler ýok. Düňkü saq-sollaky görünýärler ýok. Bir täzeden adamlar gelipdir. Aham bismillah diýipdi, ahir güýji bilen hemmesi dofulşypdyr. Kafirler bireme ýygy serpipdirler. Täze gelen, taze nefes, täze kömek gelimi qadyp. Aham öýlerrek bolup ýadap bar ýaqala, iki gapdallakly ýuwa şahsdan bireme agap neşini ýygy gaşyn serpilipdirler. Kafirler bular gowlamany gorkupdyrlar. Näme ýygy gawap öldürürlim qadyp gorkýan mammal kafirler. Mahul ýygyň rak durup çekip durupdyrlar. Ohum ikinni rak bolup bar ýaqa ortadakly de ýygy gaýdypdyr. Ohum gözleşip durupdyrlar. Hamana musulmanlar, kafirler gözleşýärler. Gelin bärik süýüşiňiz orzaňyz bolsa diýen ýaly dip. Kafirler gorkyp ýygy gaşyn serpilip, ola da agap neşini edip, şo gaşyna garyp Hazreti Halid ibn Velid radıyallahu anh sahabalar bilen saglyk salamatlyk bilen ýygy gaşyn Medine Munawwara gaşyn ogramakçy bolupdyr. Inha kullu jengde musulmanlar näçe müň nefer? 3000 nefer. Näçe nefer şehit bolupdyr? Näçe nefer bolsa o? 212 nefer. Hemme musulmanlaryň içinde şehit bolan fakat 12 nefer. 3 tane emir şehit boldy. Hazreti Zeyd ibn Haritha, Resulullah'ın mahbub gowuryan adamsy. Hazreti Ja'far ibn Abi Talib 40 ýaşa ýetmedik jowan oglan, peýgamberi iň ahlaky we ýüzüňiz meňdeş sahaba. Ve üçüncüsü Hazreti Abdullah ibn Rawaha ve başgası beýleki sahabalardan. Imme kafirlerden näçe gyrlanlygyny taryhlarda aýdmanlarlar. Fakat kesret kan adam gyrly diýipdir, emma san bermendirler. Imme qysgadyk bir ders bar. Şo dersi de aýdyp inşallah bir qysgadyk ýene de bir Ramazan aýdan çürüýümde bir 5-10 aýga bir billimeli ýagdaýlarymyz bar, onu hyzmatyňyza ýetirersin inşallah. Dünya boyunca tarihte bir jeng bolup durham. Bütün Arap gözleşipdi. 3000 sahaba kim menen jeng etdi? İmparatori Rum menen. İmparatori Rum Hosro Perviz bilen urşup beren imperatorha. Ulukon imperatorha al. Araplar heyran galyp şu jengden soňra Banu Selim, Aşca, Qataqan, Zebiyan, Fazara we näçe Araplaryň taýfasy üýşüp peýgamberimiň ýanyna gelip musulman bolupdyrlar. Şon şi jengde Allah arka bolmasa hiç wagt baş bol musulmanlar şudur şuna qyrylmaly Hudaý kömek bermese diýip hemme Araplar gözleşip duranmışdy. Kafirler begenişip duranmışdy. Rum menen urşmaly, salim aýtmaly, birje 12 nefer şehit bolmaly. Ýöneje 12 nefer ha. Barmak sany 12 nefer. Kan tayfalar musulman bolupdyrlar. Emma bir ulaqan ders Hazreti Halid ibn Velid'in üstünde. Şonu aýdyp ham bir 5-10 nagar Ramazan aýa geçeýli. Yaxşyca düşünmeli görürüm. Ey jawan dost.
Bir yürüyütü ikimizden çirim. Yaşullu da düşünmeden çirim. Hazreti Halid ibn Velid Müslüman olanı 3 ay oldu. Ne kadar İslam'a hizmet etti? O belli mi yani geçtik. Hop kafir vaktında kafirliğin içinde durup Müslümanlara düşman etti. Kan kafirliğin içinde olup Müslümanlara bilen düşmançılık etip vuruştu. Bir de belli bir zat. Huday Teala insana bir kudret beripdir. Şu kudretini harama kaşın geçirsen de Huday senden hadir almaya, halali geçirsen de almaya. Eğer Halid ibn Velid hamana Müslüman bolmadıkta olsa ölüyünçe şu kafirliğin içinde olup Müslümanlar bilen vuruşup geçecekti. Yani bir adam odur kafir vakt vuruşuptu. Ebu Cehil ahir deminetçiliği gücü vardı ki ta ölüp zelil ol kityanca. Ebu Leheb zelil ol kityanca gücü vardı. Bir adam ömrü tüyünçe hamanı donuzu ilk geçeni bilenine ahir acalına çeli şu donuzu ilk geçiyor. Yani donuzu iyeni bilen onu Huday Teala hamanı bir yerde dondur koymaya güç veriyor ona. Bir adam halaliyip ip çık geçti de su içsin, bir adam bakışlan arak çık geçsin. Şayet ikisinin de ömrü diyen olsun. Şayet ikisi 50-60 yaşasın. Şayet ikisi 100 yaşasın. Ona repti yoktur. Huday bize güç veriptir. Gücünü harame geçirsen günahın mı arkanda? Gücünü halale versen sokağın mı arkanda? Sadece urun şu. Bir adam su içsin, arak içsin, öz zenanısını halal geçsin, gınan için ne geçsin? Bir adam namaz okuyup gitsin, okuymanı geçsin. Bir adam pulu var, halalcak, zekatını veriyor, garip kasar ödüyor. Bir adam pulu var, falat haram yolda geçip be, hiç halal bilen iş yok. İkisi gidip be. İkisi canı sağ, halallaki de haramdaki de. İkisi 60, 70, 80 yaşa varıptır. Bir dünya kıyamet der ahim. İkisi de uğraşın füyüşyendir. Ona ağırlanmalı yeri yoktur. Palaniya haram iş etip gezip de şuna bolayan zat yok deyip. Ne mi olmalı? Yer çekmeli mi? Ne mi olmalı? Hiç bolmalı zat yok ki. Te azal gelyençe. İkisi de den mariyandır. Her yağdaydı olasın. Bir adam halalcık mamule bilen geçsin. Bir adam haram yollardan pul çıkartın. Ya oğurluktan pul çıkartın. Ya her yerden çıkartın. İkisi de gider eve kaşın. İkisine de ay gün aylanıp durandır. İkisine kaşınna mübarek ay, mübarek güller aylanıp dolanıp durandır. İkisinden çirinde şembe, yekşembe, döşembe aylanıp durandır. On bereketi vardır, on bereketi yoktur. Ol öz yerine. Emma Huday hadir güç almaya. Haram de geçsen de, halal de geçsen de. Ve haram işler edik gezip de, Huday ondan gücünü alanak ve hadir almaya ta vakti gelyençe. Tarihlerde bir gurrunları geliptir, padişahlan gurrunları. Bu kadar ayyaşiye diyenmiştikler. Bu kadar hoşguzaraniye diyenmiştikler. Haram yerden ha. Bu kadar halan cüresi padişah da pulukani. Hem kişinin kudretinin eline hamana. 50 yıl, 60 yıl, 100 yıl, 150 yıl ömrünü haram menen geçiriyormuştuklar. Bir vakti ölkü diyenmiştikler. O padişahla varmıştık, halal diyenmiştik. Arafta diyenmiştik. Ola da 50 yıl, 100 yıl, ola da ömrünü geçirip diyenmiştik. Ol haram yük bilen arkasına var ya, ol halalcak var yandır. Mahtumul İşan aydiya, kimi haktan korkup rengi sarılıp, kimi dünya kovup yugurip yelip, kimi yüz hasratta, kimisi gülüp, kimi gözde yaşın seçip paradır. Gülyanınki de geçip parayandır, ağlayanınki de geçip parayandır. Kimse begliğinden düşmez eyvandan, kimse yoksullıktan kayin ercandan, kimse haram bilip kaçar yamandan, kimse arak şarap içip paradır diye. İkisininki de geçip parayandır. Onun çireyim gücünü halal yolla geçir. Onun çireyim kudretini Allah'ın buyruğuna geçir. Onun çireyim gücünü Hudayın rızayeti bağ yerde geçir. Dünya ahiretin avat bulur. Ama haramda geçirse gücün bulur ha. Tane adamları vardır. Bilyensiniz, işleyensiniz, görüyensiniz. Ömrünü haram menen buluşup geçip verendir. Pullu vardır elinde. Kudreti de vardır. Gezip barayandır. Gezip versin. Huday Teala güç veriyor. Huday Teala Erhamur Rahimin. Kafire güç veriyor. Huday'a sevip birine güç veriyor. Allah yok deyip birine güç veriyor Huday Teala. Meğer Bismillahirrahmanirrahim değil mi esme? Rahman neydi? Dünyada kafir Müslümanın rahmetini döküp duran neydi? Rahmanın manası şol. Bismillah Ar-Rahman Ar-Rahim. Rahman neydi? Dünyada kafir Müslümanın rahmetini döküp duran. Ol haram işe de ne bilen, kafir olanı bilen, Huday'ını seveni bilen, Allah rahmeti ondan kesmeye hadir çık.
Emma Rahim kıyamatta fakat imanlı adamlara veriyor deydi. Ve her hal Halid ibn Velid'den olaqan ders almalı. Kafir vaktinde de gücü vardı, Müslüman vaktinde gücü vardı. Gününni, ahirki gücünü İslamiyet ve Kur'an-ı Kerim ve Resulullah ve Allah Teala'nın rızayetinden çürüyüm yordu. Emma dileyliğin Ramazan ayın gürrüğüne. İnşallah evvelena evdaki hefte sirat celesamiz ta'til etmeli olacak bir iki hefte Ramazan ayetçiliği hanceramize istirahat vermeli olacak. Birimi gurrunları, vaazları kemmeli olacak. Ta Kur'an-ı Kerim Ramazan ayda Allah kökleme bilen inşallah hatim şerif okulur yani. Evdaki hefte ta'til, anarki hefte de Ramazan ayı direye. Ve Ramazan ayının içinde de önkü bernama her cumga gizelerde mesele fıkıh Hanefi'den aydart inşallah. Emma gayrat edin, özümüz hemmeniz içerliğiniz bilen Ramazan ayı gelenine. Deslap selerlik vakti. İnşallah turammoyunuz havluqmancık dehret kılıp gayrat edin bir iki rekat namaz okuyun. Näme namaz, nefil namaz. O vakti okulan namaz teheccüd namaz hesap bolýandyr. Teheccüd namaz Allah bilen benden arasında bir perdede galiyen neldir. Durşunun nurdur. Havluqmancı okuyun. Hasta secde varanızda havluqmancı getsin. 3 aydın, 5 aydın, 10 aydın, 100 aydın, näçe aysanız aydın. Peygamberimiz kâde secdede yatýanmışdyk. Bir Suriye Bakara okulýança, yani 2 saat bolýar. Bir Suriye Bakara okulýança, yani 2 saat bolýar. O jere bolmasa da 5, 10, iyi bolman 3 göde havluqmancı secdede. O ham selallik wagt selallik iptuň, çay içtuň, yani harın menen selallik menen boluptuň. Adam bir gurruna güýmense, habardar bolun, gıybata baramaýlyň. Ala içerlemiz bilen bolsun, ala doganlarynys bilen bolsun, ala ogulgyz bilen bolsun, erhili bilen bolsun. Onu agdamak nämetçik? Agdasan gıybata barar. Fakat Allah'ını zikretden, çay suňdy, naharyňdy, ya gowy gurrundan, din gurrundan ede boryň. Selallik wagty, bu hususy selallik İma kanıd, ağranma kanıd. Hatmen dua edin. Allah'ınız bilen halvet edin. Havluqmancık başarsanız gözünüzden yaş aktırın. Gözden yaş akmasa da ağlayanları mengzeseniz de Huday üstüne rahmet dökecektir. Halvatta gözünden yaş akmasa da ağlayanların edasını çıkarmak da Peygamberimiz aydıptır. Ağlan deyiptir halvet yerde. Ağlap bilmeseniz ağdı burnunuz bir yığınan, bir ağlayan yanak bol Hudaydan dilen deyiptir. Üstünüze bereket yağar. Üçüncüsü selallikten sonra erti namaz. Ağralayıp da mescitten qalamaýlyň. Elhamdülillah köpler için mescide daňatandan 10-15 daqiqa geçirip adan çekýärler we basym qamat diýip de okulýar. Oňam gün oýança zikre otursaň bir hac bir umre eden ýaly ola Peygamberimiz sogaby wa diýipdir. Gün nogmaqa yatanyň menen günah däldir. Namaz okyp bir towar yatmak günah diýäli. Günah däl. Gün oýança yatmasaň baryndan gowy, o belli bir zat. Emma gün nogmaqa yatanyň menen günahkar bolmaýan. Üçüncü sürünertan wagtlary. İşe öýdeňizde ya öýde de bolsa, fakat dilimiz zikirde bolsun. Ferişte ýanak bolup Allah'ın zikretip gedeýliň. Arada tutýarsamy, dilimizin de aradasy bolsun, kalbimizin de aradasy bolsun, gözümizin de aradasy bolsun, kulagymyzyň da aradasy bolsun. Nämetçe karamış, eliňe tesbih alsaň al, oňa riýakarçylyk diýen nädirli? 3 hafta menen ozur geçendir. Öz zikriň menen Allah'ın çağırmaň menen bol. Öýlen istirahat etjek bolňdy. O gaýtýançaň Allah'ın zikretde, keyfetde ferişte ýanak bolýar. Bir wagt sürünertan gaty gyzyp ya hawaň nahoş bolup men mesele aýtjak däl. Mesele awala bir kitap badyr felsefe we ahkam-ı ruze diýip, ondan sonra da ertilerde 9-10-na we ikindi we akşam aralarda Ramazan aýda 5 saate inşallah musellet jogapku ahunjallardan güýşüň maşynynda oturjaktyrlar. Mesele peşgelli derro sora bermeli inşallah. Ýöne bir umum bolýan zat üstünden suwa guýsaň sürünertan ağzın açılyan däldir. Türkmenin arasında kelläňe suw guýsaň, üstüne suw aktyrsaň, duş alsaň, hammamy ýerden ağzın açylýar diýilýän bir gurrunma, oň menen ağzı açylýan nädir? Emma ağdaçar wagty. İnşallah gayrat edin, hurma ya bir çerim suw ya bir çay bilen ağzın açýan mescide var, cemaat bilen akşam okuýaýyn. Bir wagtda akşam namazyny önçek ağdaçarlyk bir zat iýseň de
şun raayet edin. Akşam namaz okuymakan bir ağzınız çaykan ya mesvak kurun ya bir barmak çekin. On bir rahat çamçım edip akşama baryan namaz okuyup dukanı diliniz bulap dursanız namazı huşudan ayırar, bereketten ayırar. Ne okuyanınız bilmersiniz. Peygamberin sünnetidir. İyi biçenden sonra namazı durmaka ağzına bir mesvak kuryamıştık Resulullah'can. Hiç olmayan barmak çekin, bir ağzına çaykak kalın. Ne okuyanınız qovu bilersiniz. Akşamdan sonra muhim ağdaçarlığını alıvermedi. Aham ağdaçarlıktan önce cemaat bilen ikindi ve akşamlar üyüşüp oturulya. Hay ina sogabın almalı vakti gün yaşmaka aradan o da bu güllerde onun govunu görecek bolup gıybatına hava ver, töhmetine hava verip kisemizin eteğinde şippemme sogabları yeri koyamaydı. Onun güldürecek bolup, onun hava diyecek bolup, içimiz savutacak bolup, ya bir atlı bolmadı. Qaw kepten aydın Resulullah'ın yaşayışından bolsun, diyanattan bolsun, İslamiyetten gördüň bidatlardan gurrun ýok dem. Tesbihin Allah ya mescide ya bir kenarda keyfetde Allah'ın zikretde otur. Näme gurup boş peýdasız gurrun dem. Aham tarawih namaz. Tarawih namaz asl kitapda gelişi, Peygamberin sözünde gelişi kıyamul leyl, gece namazı okuymak diýdi. No tahajjud namaz hesabına. Kıyamul leyl Hazreti Ömer'in zamanında tarava okuyorlarını köplerçe selallik vakti yetirýänmişdikler. Selallik vakt bolyp baryaqa bir ýöne bir daçyk yer ýanyk bir suja içer ýanyk vakt goýup selalligip ýene erti namaza gelýänmişdikler. Bir 20 rekat onu näme okuýanyny belli etmäni mübarek aýyň gijelerini beýtmäýin. Ey imamlar, bizim kehmidi eşitse de kabul etip bermerle Hudaý üçin aýtýan. Ahunjan bolsaň, ahunjan, qarijan, mollajan, Allah'ın azamatynyň önünde durup okuyman ha. Hudaýyň huzuruna durup okuyman. Bu yerine ýetirip okuyman. Näme iki nefere hava berip güldürjek bolup, iki nefer meň mescidime kän gelýär diýdirjek bolup, näme okuyanyň belli etmäni geçirmedi. Bir çarwa adam, goýuny sünnäk adam mescidde namaz okuyupdyr, Peygamberimiz oturanmış. Namaz okuyup Peygamberiň ýanyna gelipdir. Peygamberimiz aýdypdyr: "Qum salli fe inneke lem tusalli." Bir gaýta okuy diýipdir, sen namaz okuyan hak edipdir. Çalasym okuyupdyr. Oň çalasymy şu zamanyň kydynlarda jahildir ýoksa. "Qum salli fe inneke lem tusalli." Bir gaýta okuy diýipdir, sen namaz okuyan hak edipdir. Tarawa namazy jahil okuýaýlyň. Aham inşallah akşam yatmak hakda yine zikredip salavat okuyup perişte yanacak bolup uqagaşyň gideydim. Ahirki jasta Ramazan aýynyň içinde Ramazan aýynyň hormatyny gaty tapşyraýlyň. Ozallarda da kän agdalya meriz bolsa doktor agdan aç diýipdir. Ya gowrelinden anamışdyk, ya çagasy barmışdyk, ya medesiniň gurruny barmışdyk. Agda açyk dem, gaty hormatyny saklasyn. Hiç kime belli etmesin. Hiç kime. Marizmişdik, uzru varmışdık. Her ýagdaýda bolsun. Hala ağzı bekli bolsun, hala ağzı açyk bolsun. Ramazan aýynyň hormatyny tapşyryşyp durýarlar. Ogulgyda, çagalara, ýöwrümizäkilere mescidde hormatlamak hakykat imandyr. Allah Taala saglyk bilen, bereket bilen, şol din aýdy, Ramazan aýda magfiratdyr, rahmatdyr, otdan azatlykdyr. Hudaý hemmäňize nesip etsin şonu inşallah. Bir alham üç kul huvallah falaq ve nas hoş okuýaýlyň ötelleň ruhuna iyil güne bahşedip dua edip inşallah okuýberin. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alamin. Üstcan molla çarqylan ilahi amin. Hawlukmançyk dua ediyor. Kan dua ediyor ýella hatmy Qur'an-ı Kerim lewa salawatlar we ilahi amin. İlm watan parahatçylyk bolsun, emniyet bolsun jan Hudaý. Agdy birlik bolsun jan Hudaý. İlahi amin. İlahi amin. İlahi amin. Bereket bolsun, sahabat bolsun, kanaat bolsun. İman abire ýürüp durunja. İlahi amin. Amin ya mucib. Amin ya erhamer rahim. Müşküllü doğullun müşkül ansat bolsun. Amin ya ilahel alamin. Amin ya mucibet da'avat. Amin. Allahümme amin.
برحمتك يا أرحم الراحمين. ما شاء الله. خيرات.